Marda owa ýaşaýjylary ýaşaýan ýerlerinden resmi nama almak üçin surata düşmeli, barmak izlerini tapşyrmaly we goşmaça maglumat bermeli. Häkimetler tarapyndan ýokardan gelen buyruk hökmünde düşündirilen bu täze talap daşary ýurt pasportyny almak üçin uly nowatlaryň ila arasynda ýurtdan gitmek islegilerini saklanýan we ýurtdan migrasiýa akymynyň ýokarlanýan wagtynda göz açykdy. Mary vilayatyndäki owalaryň ýaşaýjylary ýaşaýan ýerlerinden zerur resmi namany almak üçin indi surata düşmelidigini we barmak izlerini tapşyryp başga da birnäçe talaplary ýerine ýetirmelidigini ýaňy ýakynda bilip galdylar. Erkek raýatlar harby bölümlerden gullugy berjay edenligi hakynda hem resmi nama getirmeli. Yerli habarçylaryň we Azatlyk radiosynyň çeşmeleriniň maglumatlaryna görä bu täze talap barada habar irada resmi görnüşde berilmändir. Köpler bu barada diňe ýaşaýan ýerlerinden resmi nama gerek bolanda bilip galypdyr. Şeýle kagylary berýän jaý dolandyryş hem beýleki edaralaryň işgärleri talaby ýokurdan gelen buyruk bilen düşündirýärler. Köp adam ýaşaýan ýerinden resminama almak üçin ýüz tutunda şeýle talabyň bardygyny bildi. Öý dolandyrys edarasynda raýatlaryň pasportynda ýürüti möhür bolmasa, mundan beýlek resminama berilmejekdigi we munyň üçin talaplary ýerine ýetirmelidigi aýdylýar. Tip Azatlyň yerli çeşmesi gurrun berdi. Habarçynyň sözlerine görä talaplaryň ýerine ýetirilmegi maliýe çykdyjylary hem öz için alýar. Bir surat üçin 15 manat tölemeli bolýar. Harby komissariýatdan resmi nama almak üçin töleg 10 manata durýar. Ähli tölegler edilip talaplar ýerine ýetirilenden soň pasportda möhür bastyrmak üçin ýene 10 manat tölemeli. Şeýlelikde çykdyjylaryň umumy bahasy 35 manata ýetýär. Ähli talaplary ýerine ýetirmek we zerur resmi namany almak üçin köp wagt we tagalla gerek bolýar. Yerli edaralary aýlanyp çykmak, nowata durmak, pasporty möhür bastyrmak we soň gerek resmi nama garaşmak 20 güne çenli uzaga çekip bilýär. Ýaşaýyş ýerden resmi nama dürli maksatlar şol sanda işe yerleşmek we okuw jaýlaryna kabul edilmek hem üçin zerurdur. Türkmenistanda resmi namalary ýygnamakdaky kynçylyklar daşary ýurt pasportlarynyň berilmegine hem degişli raýatlaryň ýurtdan çykmak üçin pasport almak islegleri ýokary bolmagyna galýarka migrasiýa gulluklarının öňünde nowatlar saklanýar. Türkmenistandan migrasiýa akymy ýygyderli ösýär. Garaşsyz Türkmen News neşri Türkmenistanyň raýatlarynyň Russiýa Federasiýasyna göçmeginiň akymynyň tas 5 esse artanlygyny ýazýar. Ýöne ol bu sanyň COVID-19 pandemiýasyndan öňkü derejä entek ýetmänligini belliýär. Habarda Orsiýatyň resmi statistikasyna sargylanyp 2023-nji ýylyň 1-nji çäreginde Türkmenistanyň 12231 raýatynyň Orsiýata baranlygy aýdylýar. Orsiýat Federasiýasynyň Federal howpsuzlyk gullugynyň bilelikdäki bu dagary maglumat we statistika ulgamynyň web sahypasynda çap edilen bu sanlara görä 2022-nji ýylyň 1-nji çäregi bilen deňeşdirilende migrantlaryň sany 5 artypdyr. Olardan 4700 türkmen raýatynyň köpüsi syýasatçylyk maksady bilen 2023-nji ýylyň 1-nji çäreginde Orsiýata barypdyr. 2200 adam öz saparynyň sebäbi hökmünde şahsy maksatlary görkezipdir. 1800 adam iş maksady bilen baranlygyny görkezipdir. 281 adam Orsiýada hyzmat işçisi, 26 adam bolsa tranzit maksady bilen baranlygyny görkezipdir. Resmi maglumatlara görä 3 aýyň içinde baranlardan hiç kim hemişelik ýaşamak üçin göçenligini görkezmändir. 2022-nji ýylyň dowamında bolsa şeýle maksady diňe 4 adam görkezipdir. Türkmen News şol bir wagtyň özünde de Türkmenistandan çykyp ýygyna gaýdyp barmazlyk niýetli adamlaryň sanynyň gaty köpdigini belliýär. Türkmenistanda migrasiýa islegleri hatda Iratyň hat guruply gatlyklaryna da ösýär diýip neşriň maglumatynda bellenýär we Daşoğlu vilayatynyň diňe bir polisiýa bölüminden 200 töwerek adamyň öz islegi boýunça işden gitmek hatyny ýazanlygyny, olaryň hemmesiniň ýurtdan gitmegi meýilleşdirýänligini we şoňa meňzeş ýagdaýyň başga vilayatlara da degişligi aýdylýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary şu ýylyň başyndan bäri döwlet edaralarynyň işgärleriniň arasynda ýurtdan çykyp gitmek üçin işden gidýänleriň sanynyň epesli artanlygyny habar berip gelýärler. Şol bir wagtyň özünde de döwlet sektorundaky edaralarda hem kärhanalarda iş yerleriniň köpçülikliğin azaldylmagy hem ýygyderli amalaşdyrylýar. Bu aralykda Türkmenistanyň ilat sany barada täkik maglumat ýok. 2022-nji ýylyň dekabryndaky ilat ýazywynyň resmi netijeleri henüzem köpçülüge el ýetirli edilmedi.